30 aprelda Türkmenistan'da Türkmen Bedouinin milli bayramı münasibetli halkara ahaltekatçılık sport toplumuna Prezident Serdar Berdimuhamedov'un gatnaşmagyna bayramçılık at çapşıklar geçirildi. At çapşıklary odalkyklary ýaly ören gyzykly hemde özüni çekici tomoşalaryň biri boldy. Dürli aralyklara bayramçılık çapşıklarynyň 7-si geçirildi. Olara bayramçılık münasibetli ýokary derejede teýislenen we seçilip alynan bedowlar gatnaşdyryldy. Birinji çapşykda ýurdumyzyň maliýe we ykdysadyýat toplumynyň bayragyny almak ugruna 3 ýaşar bedowlar 1600 metr aralyk boýunça ýarşa oşurdylar. Çekilişikli geçen birinji çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekatçylyk toplumyna degişli ýadygar adly bedow pellehana birinji bolup gelmegi başardy. Ýeňije polotly bayragy, tolkun telewizor we 70 000 manat goşuruldy. Ünteriň jan kakylly. Atlar ýola düşdiler. Ýol bolsun olanlar. Allah ýaryňy sag edip aman gelin. Ine bir toplum bolup barýan. Saýlamy 3 ýaşar atlar çapy ýodadyny bedäp barýarlar. Çapy ýodadyny sarsyryp barýarlar. Orta çykan pelwanam diňe ýeňşin görüşe. Ine ajaýyp atlara, ýennam atlara erkediýän çapduarlarmy da mine diňe ardyly pellahana ýöňgelmegiň tarapyna ýöne entek atlar bir-biriniň uzakda däl. Olar bir toplumrak ýagdaýda ine çapy ýodadynyň içidini ýadygar alyp barýar. Onuň gapdalyna dayanjymam bar. Ine uman aýdanyňda atlar häzir deňeçerräk aýak urýarlar. Deň aýak urýan atlarda güýç bar, kuwwat bar. Şol güýçdir, kuwwatam olary barha ýöňe tarya. Ene tiňleşiňi däl häzirim ýadygar çapy ýodadynyň içinden alyp ýöňden gelmegini anamly dowam edýär. Onuň gapdalyna dayanjym. 3-nji bolum tamaly bar ýa. Elbetde entek az kem may bar. Orunlaryň üýtgäýmegde mümkin. Ýöňde soň ýöwürüm ine şondan soň boldy atlaryň görkezýän netijelerini aýlak bolarka ünteriň mehriban ýerleşler. Ine de atlar soň köwründe peýda bolup dogry ýola düşýärler. Dogry ýol, dogry ýol. Dogry ýol ýüwürügi ýüwürükden saýlaya. Ine tüýünüp gelýän atlarymyz bolsa toýçy märekäň şatlyk şowguny goşulýarlar. Ine ýürekleri joşdurýan ajaýyp atlarymyz toýlarymyzyň hakyky ýaraşagy bolup çapy ýodadyny bedäp çapşygy güýçli depkinni alyp barýarlar. Ine mehriban ýerleşler çapy ýodadynyň taş ýüzünden barýan atlar öz aralaryna ýetegöreş alyp barýarlar. Ine mehriban ýerleşler dayanjym bilen ýadygar ardyly pellahana diýen dartgynly porsatlar bilen geldi. Şeýle dartgynly porsatlary ketitlemek üçin bir eminleriň çykarjak tornukly netijelerine garaşalyň mehriban tomurdaşlar. İkinji çapşygyň mendelik hem 1600 metr boldy. Bu çapşykda 3 ýaşar bedowlar ýurdumyzyň Neftgaz toplumynyň bayragyny almak ugruna bäsleşdiler. Onda Türkmenistanyň içeri işler ministrligine degişli bolan Gudrotly Dağ adly bedow pellehana birinji gelmegi başardy. Ýeňije Meleguş bayragi, ýagny tolkun telewizor we 70 000 manat goşuruldy. Jan kakylly. Atlar ýola düşdiler. Ýol bolsun oglanlar. Allah ýaryňy sag edip aman gelin. Ine bir toplum bolup ýola üçin atlar 1600 metrlik mendili ýuwaş-ýuwaşdan kültürläp başladylar. Ine häzir ýarşyň ýöňüni Meledağ çekýär, onuň gapdalyna Gudrotly Dağ bar. Näme Gudrotly Dağ çapy ýodadynyň içinden alyp azkem ýöňe okturly borady. Ine Gudrotly Dağ. Näme ikinji orna Goja Dağym ýetmäge çalşýar. Üçüncü bolup näme Meledağ gelýär. Umuman aýdanyňda mehriban ýerleşler bu çapşykda da saýlama 3 ýaşar atlar öz arasynda eýämden ine dartgynly pordatlary emele getirip ugradylar. Diýmek atlarda aýak bar. Atda aýak bolsa ýözüge sin bolmaz. Ine Gudrotly Dağ çapy ýodadynyň iç ýüzünden alyp ýöňden gelmegini dowam edýär. Garlywaç hemde mätiň netli Gudrotly Dağ ikinji orna inni Meledağ geçýär. Ine görşüňiz ýaly mehriban ýerleşler ýetaty bäsleşik Meledağ bilen Gudrotly Dağ arasyna barajak ýaly. Ine de atlar soň köwründe peýda bolarlar. Ine de dogry ýol, ýennamdan saýlýan soňky 400 metrlik mendil. Bu mendille bu saýlama men 3 ýaşar atlaryň haýsyna ýeňiş ýaran bolarka
çapı ýodaty barka kızışya. Ine görseňiz ýaly hormatly illeşler, gudratly dağ häzirim ýarsyn ýöňün çekip gelýär. Ine gudratly dağ öz gudratyny görkezýär. Ine tinlaleň. Ine Garlywaç emmätiň netli Türkmenistan içeri işler ministrliginiň degişli bolan gudratly dağ kemden ardyly pellahana arany esles açyp gelýär. Ine de pellahana birinji bolup gudratly dağ gelýär. 3-nji çapşykda 3 ýaşar bedowlar ýurdumyzyň sowda toplumynyň bayragyny almak ugruna 1600 metr aralyga wäsleşdiler. Çekilişli geçen çapşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna degişli Dowamat adly bedow ýeňiş gadandy. Ýeňije gelşikli bayragy, tolkun telewizor we 70 000 manat pul sowgady gowşuruldy. Ine mehruan illeşler can kakıllı atlar bir toplum olup yol üstüler, yer vakalı olanlar, yol bolsun, Allah yarını. Beden buların sağ edip amanı gelmeyini tüytürükten ardı ödeyet. Yine Truvaş'tan yarsın önüne, meydanlı geçmeye çalışan, meydanlığın kaptalına, mercan ikincim var, üçüncü volvo minha, doğru ödel var ya. Yine bular şeyler tertip boyunca yarsın önünü çekerler. Öz arasında dartqınlı fırsatlar eýenden emele getirip oran atlar var ýaňy. Ine häzir merjan ikinji ýarsyn öňün çekýär. İkinji bolum dogry gödel var ýa. Üçüncü bolum meydanly var ýa. Ne entek orunlaryň üýtge aýmagda mümkin. Sebäbi entek arkem maý var, öňde soňky ýöwürüm hemde dogry ýol. Ine şu mendiller atlaryň eýleýän orunlary üýtgetmek mümkinçiligi var. Ine indi bolsa dogry gödel ýarsyn öňüne geçip ýöňe taýlanýar. Ine ýöňe okturlayan dogry gödeli görýär. Keýmirdon hemde maý gödeliň netli. Ne çapy ýodaty barka gyzýar. Onu bolsa biziň ahalteki atlarymyz gyzýar. Ine olar häzir soňky öwrümde peýda bolýarlar. Ýöňde dogry ýol. Ine salgymdan taýlanýan taýlama 3 ýaşar atlar görýär. Ine olar öz arasynda dartqynly fırsatlar emele getirýärler. Ine olar öz erkediýän atlaryny bir näme gyssap guradylar. Öňde ardyly pellahana. Ine öz arasynda ýiti görüşi alp barýan çapsuwarlar atlarynyň pellahana öň elmeginiň tarapyna. Ine häzir bolsa görseňiz ýaly mehruan illeşler. Dowamat bilen dogry gödeliň arasynda da dartqynly fırsatlar emele gelýär. Ine Dowamat çapy ýodatyň daşyrak bizin alp barýar. İçinden bolsa dogry gödel gelýär. Ine arkadagy serdarmadyň ajaýyp Dowamaty ardyly pellahana birinji bolup gelmekde başarýar. 4-nji çapşykda Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyna Ulaq we Kommunikasiýalar agentliginiň bayragyny almak ugruna 3 ýaşar bedowlar 1600 metr aralyga ýarşdylar. Onu Türkmen Aragatnaşyk agentligine degişli Mekan adly gara bedow pellahanadan birinji gelmegi başardy. Ýeňije ýanarda bayragy, tolkun telewizor we 70 000 manat pul sowgady gowşuruldy. Atlar taýar can kakılly. Atlar yola düştüler. Allah yarını olanlar. Sağ edip aman gelin. Yer vakalı. Yine bir toplum olup baryan atlar. Çapı yodatını sarttırıp uğradılar. Yine häzir mehman illeşler. Yarsın öňüni mekan çekip uğradı. Onun iýdiýänden bolsa mazmun var ya. Elbette ente arke maya var. Şoň şeýle atlaryň eýleýän orunlar üýtgeýmekde mümkin. Yine häzirim çapy ýodatynyň iç ýüzüni mekan alyp barýar. Baş hemde jereniň netli. Ine çapy ýodatynyň daşyrak ýüzünden bolsa gowhar alyp urady. Gowhar minni mekan bilen deň aýagy urady. Ine arkem gowhar öňe taýlanmaga çalyşýar. Ine olar häzir deňeçirek aýagy urýarlar. Çapy ýodatynyň iç ýüzüni mekan alyp barýar. Onuň kapitalinden bolsa gowhar barýar. Ine inni mekan kemden öň okturlýar. Ine öňde soňky öwrüm. Gowhara minni aýagyrsyň batlandyryp ýene-de mekanyň deňine ýetýär. Ine de öňden gelýän ikat mekan bilen gowhar soňky öwrümde ne beýleki atlar meýem. Soňky öwrüme ýetdiler. Ine de dogry ýol. Ine de ýynnamdan taýlan soňky 400 metrlik mendil. Bu ýarışda da ýeňiş ýüwrüge yaran bolsa gerek. Ine çapy ýodaty boldy barka gyzýar. Mekanam, gowharym, beýlekatlarym meni aýagyrşlaryny kemden batlandyryp ardyly pellahana goloýlýarlar. Ine görseňiz ýaly häzirim mekan öňden gelmegini dowam edýär. Melebes şimdi
jerenin netli Türkmen Aragatnaş agentliginin mekani ardyly pellahana golaylıya ýöne onun kapitalyna ýöne onun kapitalyna mazmunam golaylydy ýöne oňa çenline boldy mekan ardyly pellahanadan birinji bolup geçmekde başardy. 5-nji çapşyk ýurdumyzyň gurulşy we senagat toplumynyň bayragyny almak ugruna boldy. 1800 metr aralyga güýçlenişen 4 we uly ýaşar bedewleriň arasynda teleke diýen mele bedew ýeňiş gatandy. Bedew Türkmenistanyň baş prokuraturasyna degişirler. Ýeňije Pereng maýragy. Tolkun telewizor we 70 000 manat gowşuruldy. Atlar tayar can kakıllı. Atlar yola düştüler. 4 temde ulyasar atlar 1800 metrlik mendili bir toplum olup kültürläp başladılar. Yol bolsun oglanlar. Sag edip aman gelin. Allah yarıňyz. Ine 1800 metrlik mendil ine çapy ýodatynyň iç ýüzüni goňurbaş alyp barýa. Onuň kapitalyna bolsa dostum. Ine häzir dostum alkym ýöňe saýlanmaga çalşy. Yok, mäti. Mätini alkym ýöňe saýlanmaga çalşy. Ýöne goňurbaşam petleri ýalakdal. Sebäp olaryň aýagurşlary deňeçerräk ýagdaýda entek mendiller bar, soňçynam atlaryň ennamyna amakly deriner. Ine şondan soň boldy atlaryň eýleýän orunlary ýene de üýtge tegerek. Ine häzir mäti ýöňden gelmegini dowam edýär. Ýöne onuň sagyrtyny goňurbaş ýatlanyp barýar. Ine telekede aýagurşyn batlanýar ýa. Olnan telekini hanini ikinji oruna geçýär. Inne ol mäti bilen deňeçerräk aýagurşmaga çalşýar. Ýöne häzir mäti öňden gelmegini dowam edýär. İkinji bolum teleke barýar. Üçünji bolum ine goňurbaş barýar. Ine diýen dartynly fırsatlar çapy ýodatyn medýär. Ýöne goňurbaşyň aýagurşyna tiň edeninde ol diýen şähde çyk. Goňurbaş bu çapşykda megerem per bermete gerek. Sebäbi goňurbaşam jan köýürleň arasyna uly şowkun nöredi bilýänat, jedel döredi bilýänat. Ine de atlar tön köwrümde, ine de salymdan saýlanýan 4 temde uly atlar gidin salyp gelýärler. Ine soňky 400 metrlik mendil oňa erkediýän çaptuwarlar, otsa çaptuwarlarymyz boldy. Atlaryny birneme gyssa boguradylar. Ýöňde ardyly pellahana hayz at gelerke onu soňky metrler megerem kesgitlese gerek. Ine görseňiz ýaly häzirem teleke öňden gelmegini dowam edýär. Teleke ardyly pellahana kemden golayly. Ine şeýlerlikde ol pellahanadan birinji bolup geçmekde başarýar. 6-njy çapşykda 4 we uly ýaşar bedewler owa hojalyk toplumynyň bayragi ugruna 1800 metr aralyk boýunça wäsleşdiler. Onu Aşgabat şäher hakimligine degişli Ýagmyr adly dorat birinji gelmegi başardy. Ýeňije Garader bayragi, Tolkun telewizor we 70 000 manat pul sowgady gowşuruldy. Mehriban ýyldaşlar ünserin. Ine de atlar ýola düşdiler. Sag edip aman gelin. Allah ýarňyz oglanlar ine 1800 metrlik mendil 4 temde uly ýaşaratlar tarapyndan kültürlenip barýar. Ine häzir ýarşyň öňüni gyýrbedew çekýär. Ine onuň ýanyndan bolsa gutlahan barýar. Elbetde entek az kem maýa bar. Şoň üçin beýle katlarym kemden diýdiniň kuwatyny artdyryp orarlar. Çapy ýordadory bar hakydar. Ine häzirem süýnüp barýan gyýrbedew görýär. Ine beýle katlarym bir toplumrak ýagdaýda. Ýöne entek birneme maýa bar. Ine gyýrbedew ýadygar hemde ýelfanaň netli. Çapy ýodatynyň iç ýüzüni alyp gutlahanam barýar. Ine gutlahanyň deňine gelete garawatyr ýalatlarym bar. Mehriban ýyldaşlar görşüňiz ýaly diýdiniň kuwatyny artdyrýan gyýrbedew öňden gelmegini häzirlikçe anamly dowam. Baba erkedip barýan gyýrbedewini görýäňiz. Çapy ýodatyny bedew görýän ajaýyp toýlarmady türkmen bedewiniň milli bayramyny bedeýän atlarymyz. Ine gyýrbedew soňky öwrümde peýda bolan ine beýle katlarym eýem gyýrbedewiň deňine ýetýärler. Ine de salgymdan taýlanýan 4 temde uly ýaşaratlarymyz Allah diýersiň dokma daraklarynyň sedini ýada salýan at toynoklarynyň sesi çapy ýodatyny tartdyrýar. Atlar öz arasynda dartgyny fırsatlary emele getirýärler. Çaptuwarlar boldy ardyly pellahany üçin öz atlaryny gyssaýarlar. Ine
tin edelim, tomaş edelim, mehvan illeşler. Yine bu ýangy bolsa, 3-nji belgide ýarşa goşulan Garabatır mödünün aýagysyny batlandyrýar. Yine de pellahana soňky metrlerde diýdiniň kuwwatyny artdyran ýagmyr diýen dorat geldi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň baş bayrağını hemde göçme kubogy almak ugruna geçirilen 7-nji çapyşyk hassa gylykly we çekilişikli boldy. Bu çapyşykda 4 we uly ýaşar bedewler 1800 metr aralyga goşuldylar. Onda Türkmenistanyň prezidentiniň ahal tekatçylyk toplumuna degişli Nur zatly bedew birinji gelmegi başardy. Jemliýet çapyşygyň ýeňjisine Türkmenistanyň prezidentiniň Akhan bayragy, zemin telewizor we 100 000 manat pul sowgady goşuruldy. Şeýle hem ýeňji göçme kuboga eýe boldy. Ine görşüňiz ýaly häzir 7-nji çapyşykda bätleşýän atlar. Ine olar ýol üstüler. Ýol bolsun oglanlar. Allah ýaryňyz sag edip aman gelin. Ine bir toplum bolup barýan atlar. Çapy ýodasyny sartdyryp oradylar. Ine çapy ýodasynyň içini häzir dorgunan ikinji çekip orady. Ýöne eýýämine dağ bedew ýöne taýlanýar. Umumyň aýdanynda turwastan orunlar ýygy-ýygydan çalşýar. Ine görseňiz ýaly häzir dağ bedew ýarşyň ýöňün çekip orady. Beýle katlaryň bir toplumrak ýagdaýda ýöne ene görseňiz ýaly ýene de Yıldız hanam ikinji oruna geçmäge çalşýar. Umumyň aýdanynda mehman illeşler ýöňüňden görýändiňizde atlar bir toplumrak ýagdaýda biri-birinden o diýen uzakda däl. Ine inni Günhanam aýagysyny batlandyryp ikinji oruna geçmäge çalşýar. Ine häzirim tinleşiňiz ýaly dağ bedew çapy ýodasynyň içinden alyp ýöňden gelmegini dowam edýär. Çapy ýodasy gyzy ine bedewleriň bedenine derinni enni olaryň aýagyrşy ýene de güýçlense gerek. Ine Nowruzam ikinji oruna ýetmäge çalşýar. Oňa bolsa Usta çapy ýigidimiz Begenç Murat Agamradow erkedýär. Ine häzir Begenç Murat Agamradow Allah diýerdiň Nowruz bilen bir dil tapşyna okşýar. Bilmegerem şeýle bolsa gerek. Şeýle de ýaly ine ol häzir çapy ýodasynyň ortarak görpünden gelýär. Ine tinlalen ine atlar soň köwrümde. Ine de dogry ýol, ine de salgyndan taýlanýan atlar kem-kemden öň okturlýarlar. Ine Nowruzam ödüniň aýagyrsyny kem-kemden batlandyryp öň okturmaga çalşýar. Ine çapy ýodasyny dabra edip gelýän atlar görýäňiz. Nowruz bolsa kem-kemden öň okturlýar. Ine ol çapy ýodasynyň orta görpüni alyp gelýär. Beýle katlaram Nowruzyň deňine ýetmäge çalşýarlar. Ýöne häzir atulemy Nowruz beýle katlara peri bererler. Ine tinlalen Usta çapy ýigidimiz Begenç Murat Agamradow Nowruz bilen kem-kemden ardyly pellahana golaýlap gelýär. Yer wakal Nowruz yeri berekella Nowruz berekella. At çapyşyklar tamamlanandan soňra bu ýerde bayramçylyk çäreleri dowam etdi. Aýdym sazlar belentden ýanglandy. Döredicilik toporunyň çykyşlary geňden ýaýbanlandyryldy.